Qazaqstanyň Almaty şäherinde adamlar ötüp barýan energiýa krizisiniň fonunda kömür satyn almak üçin demir ýol wagzalynda nowata durdular. Almatynyň resmiýetleri 2014-nji ýyl içinde ähli ýaşaýjylaryň tebii gazy ulanyp başlamagyny gadanjak bolýarlar. Emma gazy ähli öýlere çekilmezden öň kömüriň üçinçiligi kemeldilipdi. Peşewarın Demirazyk günmatarynda saý musulmanlarynyň belleýän Aşura bayramçylygynyň öňsirisi howpsuzlyk güýçligi ýokarlandyryldy. Saý musulmanlary 7-nji asyrda Muhammed peýgamberiň agtygy Imam Huseýniň ölümini belleýärler. Bu çäherlere kä halatlarda sünni ekstremist toparlar tarapyndan hüjüm edilipdi. Täjikistanyň futbol boýunça milli çempionatyny Ravsan komandasy ýeňdi. 2011-nji ýylda Ravsan komandasynyň tarapdarlary öz toparlary prezident Emomali Rahmonyň komandasyndan ýeňilenden soň özleriniň nägileligini bildirip ýürüýüş geçiripdiler. Ravsanyň tarapdarlary sudiýalary garşydaş komandanyň tarapyny tutmakda aýpladylar. Siz Azatlyk radiosynyň suwunky täzelikleri bilen tanış bolduňyz.